Vay yuş, qoňşular eşdiýär yuşrak. Eşdik geçtinlay qoňşular. Merjin can ýatyr, yuş. Dur, vay masgar etdiň qoňşulara. Qoňşu diýip bara, öwelleri bizden olmay. Hawa, Azat, Merjin ýatyr, Merjin. Jekkan. Yok. Bir çıkmamaly. Yok. Yüreğde yür yatay. Beytme yürüsene. Men golatyan. Yüreğden gayret et yüreğ. Toyda ýa öwslerine el gördün ha. Yok. Vay Azat. Yuşrak. Vay. Ey! Adatlar oyunu diýanlarlar. Dur. Sumkama ayırayın. Dur. Bulup yatsını. Günne de bir şey edip içmek bu mu? Maskar ettin sen qoňşulaň arasında. İşteşleň arasında da yüzün ýok sen. Key şey edip emir içmek bu mu? Maskar sen porsap ýörsün günne. Toyda da maskar ettin. Şey edip emir içmek bu mu? Bizim asudalığımız bir varsa, uruşumuz günne şular ýaly iki. Ne aydım aýtýanmy? Hawa, maskara, çağan öwründe de yüzün ýok anne sen. Oňa öwründe näme diýjegini sen? Maskara, menden näsen eşiň çalşan ýok. Porsap geçen, porsada ýatynny. Maskara bolup ýatşyn. Horlap geçen, şeýitde ýatynny. Ceren. Öyleyim ekennay. Ne bileyim, başka yerde yattım kam edip. Burk gelişini. Tıpatım olsun. İşte aydıdan yartı zabağımı kanıydım lay. Ceren. Haladinlikde açık biri olmalı. Nire gayırdın? Mutradıngdım. Bar, senem eşikleň çarşda suwa düş, porsap, ankap dursun. Sen näýli? Men goýandan elle bilýän. Nem üçin soramaly? Vay kelle. Oturunnem kelläň tutdy. Bar.
Aňarky jaýda açylmadyk biri bolmaly. Alyp gel. Ýarlyk gel ýa-kelläm. Eje, baralaysana, kakam kelle sağır ya. Mercancan qyydym. Sana näme diýdim şu an? Bar diýän. Sana diýän. Soňky döwür eýtjek gel, beýtjek gel. Köpelýärmi ýa men göwnümemi? Bar turalýan. Hawa. Köpelye. Aljak gel. Tur alýan. Tur alýan. Ömrümü kul ettin sen. Bizar oldum ha senin. Canım kıydım. Oğlum kıydım. Eje. Ne? Ceren! Aç diýen kapyly. Ceren! Eje, kakam yana öňkü ýagdaýyny etken. Ne var tölen atsan oğay? Ya kıyın mı son atmak ha? Kıyın mı? Yo. Azat. Bolle değden. Beydi ve mür günne portak gelmek vomi. Haçan koyacaksın. Haçan bize maşgalamız bilen ağzı bir çay içer. Garınlaşlamın yanına da utanyan. Sen dosyarlangdan utanyan. Gongşu golumdan utanyan beni. Beytmeyden. Senin ulu zat hayiş edem oğamen. Bir cegedek bir şeydi. Hemme zadına. Bolya. Bar zadına. Kayır men. Yekeceşi. İçmeğine ayırsan bolya. Nemetçek ağı yalak edip şu zadın içip. Ayrayda anne canlığın. Bolle deyde. Gayrat et hayiş ediyen. Azat şey edip içip görmeyde ha? Bolya? Bolya. Jekkam killem açık gelýär. Ellimandyň ýokmy? Beray bar elliman ertir berýär. Beray. Men koljak gelo. Men sen bilen ýaşasym geleno. Günne porsa yan kirli. Günde üstünden araňysan kapdur. Hiç düzelmeýän mi sen he? Hiçbir içinde namus ýokmy sen? Günde şey edip maskara olup ýörsün. Çağaň tonýan mı sen? Merjencan klassdaşlaryň ýanyndan tonýa. Muallimlerinden, deňdoşlarynyň tonýa. Hana Merjeniň kakasy nädip içip maskara olup ýördi bu tonýa senden ýaňa. Şuleýde men erkek boldum. Men hem eje hem kaky. Maskara sen bolup ýörşiň. Mene sen şu bolşyňdan tonýan, namus edýän. Demek utanýan ha? Hawa, tonýan. Utanýan ha? Sen menden utanýan, dogry dämi? Tonýan. Ýegtäňe deret. Deret ýegtäňe. Ana. Apy, bar, goşuňa diýere. Bidar boldum sen öňürdiňden. Yetelmetsek. Şu öýde ödüňe degsin näme bardarly götür. Gıydığa mırakkal, ödüňe mırakkal. Häziriň özüni gümüň çek. Maşina özümünki, jaý özümünki. Sen bir öýüň mihmanysyň, şonyň bilip goý. Gümüň çek, saňa amallyk gözüm görmesin. Bidar boldum.
Selamun aleyküm. Olmuyorsa. Amadan Geliştin. men çamok pulunu vereyim. Ay can olmuyorsa işek mi dedim artık zat yok ödümüm yazdırıp aldım. Adra üstten bolon akma. Olmuyorsa. İstene gel. Olmasa akıl satmada otur gayret etti. Ömür. Canım alıp baran okla. Kim ayınni? Alo. Salam, men şu maşinin yanına geldim de. Eyyam gelaydın mı? Maşinimin yanına doğursun mu? Hova maşin alacak olanı. Vallahi var ya. Ağam selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Devam. Görecek mi seni? Açay maşinin göreyli. Geldin öydü yani. Maşin bardı soktan varlan yam deysen. Mantıfondan varlan. Maşinine haladı mı neyim? Halan olsan alağam. Maşini ödadı mıdır ha? Dokumentler vardır ağam göre. Hova ha. Ne bir sürücülük saadetname var? Sana ver orada hele. Bakayaqda şu telefonla ulaşan makamıdır ha, ütkenlerler ha. Bak hükümet ağam gel. Baka var. Bir daha söz ettin mi? Söz var. Ağamın önü yukarık değil mi? Göyaktan da sağ. Ha beylekten. Hele mervede. Melam. Soyumun. Yani ağam maşinayı var koyorsun da seve menadma da. Ertir atlana da geçireyin. Ondan sonra toyumun qayınla onun yinamdan soğumun. Satyan uyumdakiler bilyenler ha. Ağam. Şu öyde menden başka adam kalmadı. Bir sualle. Netivesti. Toyumun ağam. Beh ya soğlun. Nemedir oğlu karı beh. Kadak bar ver dost bar yanına sattım seni. Vallahi bardım. Kıydım. Alo. Qo'mi qaqim. Oğlum. Näme işleýän qaqı?
Sen suratyňa seredip çykyp tyrmak edim. Kaka, ejem ikimiz sen katerbat görüsümüz geldi. Menem görüsüm gelýär edim. Kaka, bize gideydi. Bargaýdym. Ece, kaka bizi ne için gidelim? Yeter, içkide yararlı. Ben sizden ayrı düştüm, canlıydım. Ya! Sen bizi ne günlere koydun? Şumukvanın soğudu, aşığım gelýär. Erkim alan didary, bagrymy dilýär. Ýatlamalar anamda, göýe atsalýar. Geçmişimi gücünle üstümden gülýär. Ýa-da senim çekýänmi, menem derdimi, ýa-nemedir bir zady gaty gördüňmi? Wysal bolmadyk söýgü, hakdan sırdymy, daş bolsa da didarym, göresim gelýär. Hey, wysal bolmadyk söýgü, hakdan sırdymy, daş bolsa da didarym, göresim gelýär. Arzu ettim atmadı, arzulardagy. Ömürlerin sever yarım, ağrarım hany. Didelenden görünýär içmişiň ýaňy. Gaýdyp ýene ýaşlygyma barasym gelýär. Hey, didelenden görünýär içmişiň ýaňy. Gaýdyp ýene ýaşlygyma barasym gelýär. Daş bolsa da didarym, göresim gelýär. Gaýdyp ýene ýaşlygyma barasym gelýär. Beni bağışlayın.